Musulman doganlar bu dersimizde arassaçylyk barada, hususan tebigaty, daşky gurşawy arassa we ayap saklamak barada durup geçeriz. Haçanla tebigata, yani dağlara, tokoylara, bayırlara, denizlere ýa-da seýilgählere din jalmaga gezelenje gidemizde gynançly ýagdaýa şaýat bolýas. Käbir insanlar şol ýerlere din jalmaga barýarlar, iýýärler, içýärler, soňra öz ýany bilen elten zatlaryndan galan hapalaryny zyňyp gaýdýarlar. Paketden tut ta çytgabyna çenni her hili hapasyny şol ýerde zyňyp gaýdýarlar. Şu hereket musulman doganlar, musulman kişi, hatta aklı kamil insana gelişýän hereket däldir. Dinimiz İslamyň bize öwreden ahlagyna düýbünden ters hereketdir. Sebäbi musulman doganlar, Allah Teala Rabbimiz bizi yaradanna, insany yaradanna, insanyň içinde arassaçylyga, päklige bolan meýil we hapa bolan ýigrenç goýupdyr. Yani akly kamil insan arassaçylygy gowurýar. Bir insan eger hapisa bolsa, üstü başy öýü baran ýerini hapalap gaýdýan bolsa, kirli bolsa, diýmek bul insanyň imanynda kemlik bar, adamçylygyna kemlik bar, akylyna kemlik bar diýmekdir musulman doganlar. Dinimiz İslamyň bize buyuran möhüm buyruklarynyň biri arassaçylykdyr, tämizlikdir. Dinimiz İslam bize hem kalbyny, hem bedenini, hem daşky gurşawy tämiz arassa tutmagy ünleýär. Kalbyny şirkden, küfürden, nifakdan, ikiyüzlülükden, öýke kineden päk tutdyýar. Bedenini we libasyny nejasatdan, nähoş görnüşden, erwet ýysdan päk tutdyýar. Edil şonuň ýaly musulman doganlar öýüňi, howlyňy, daşky gurşawy, tebigaty päk tutmagy we ayap saklamagy dinimiz İslam bize öwredýär we ünleýär. Allah Teala dünýä we dünýädäki ähli zatlary siz üçin peýdalanmaňyz üçin yaratdym diýär. Kur'an-ı Kerimde Bakara surasynyň 29-njy ayetinde Allah Teala diýär: "Huwellezî halaka lekum ma fil ardı jemi'a." Ol Allah yer ýüzündäki ähli zatlary siz üçin yaratdy diýär. Şol ayetin tefsirinde açıklamasyna ulamalarymız diýär, ibrat alyp peýdalanmaňyz üçin, hapaçylyk edip, zaýaçylyk edip, fesat we zokçuluk çykarmagymyz üçin Allah Taala yaratmady. Peýdalanmagymyz üçin, nygmatlaryndan iýmegimiz, içmegimiz üçin, gezmegimiz üçin we ayap we gorap arasynda saklamagymyz üçin we ibrat almagymyz üçin Allah Taala biz üçin yaratdy şu zatlary. Şonuň üçin musulman kişi daşky gurşawa, tebigata, dağlara, agaçlara, canly jandarlara Allah Teala'nın bize beren nygmaty, amanaty diýen göz bilen seretmeli we arasynda saklamaly, ayap, gorap saklamalylar. Tabarani'de gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Tahhiru afniyatakum fe innel yahud la tutahhiru afniyataha." Howlularyňyzy arasynda tutun, çünki Yahudiler howlularyny arassalamayarlar diýär. Yani arassaçylyk, tämizlik diýilende musulman doganlar diňe özüňi düşünmeli däl. Diňe öz bedenini, öýüňi, howlyňy diýip düşünmeli däl. Arassaçylyk umumy bolmaly. Musulman kişi baran ýerini hapalak gaýdýan kişi bolmaly däl. Musulman kişi tersine baran ýerini arassalayan, baran ýerine medeniýet eltýän, ahlakly görürli bolýan, päk arassa insan bolmaly. Başga bir misal İbn Abi Şeybanyň musannafynda Muhammed bin Sirin rahimehullah diýär: "Lemma qadima Abu Musa al-Eş'ari al-Basra, qala lahum innal amira al-mu'minina ba'athani ilaykum li'uallimakum sunnatakum wa inzafakum turukakum." Diýär sahaba Abu Musa al-Eş'ari Basra şäherine gelenne. Meni diýär musulmanyň emiri, musulmanyň başçysy size ogratdy diýär. Size sünnetleri, yani dini öwretmek üçin we ýollaryň arassaçylygyny, şäher arassaçylygyny öwretmek üçin ogratdy diýär. Yani insan musulman doganlar bundan 1400 ýyl mundan awal musulmanyň başçysy Basra şäherine başga bir sahabany ogradýar. Musulmanyň emiri näme üçin? Olara din öwret we şäher arassaçylygyny, ýol arassaçylygyny öwret diýen täwşirik bilen. Yani İslamyň bize öwredýän ahlaky şu hili bolmaly. Ol hapisa bolmaly däl musulman, baran ýerine iýip, iýen içen zadyny zyňyp, bulap gaýdýan kişi bolmaly däl musulman adam. İmam Ahmed'in musnadynda Ebu Hureyre radiyallahu anh'tan haber berilen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye: "Beynema raculun yemşi ala tariqin wajada ghusna shawkin faqala la arfa'anna hadha la'alla Allah azza ve cel yaghfiru li bihi farafa'ahu فغفر الله له به وادخله الجنة." Diýär Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir adam ýolda ýörap barýar diýär. We bir dikenli çywyk görýär. We diýär öz ýanyndan men şuny insanlara ziyan bermez ýaly ýoldan aýraýyn,
belki Allah Teala şu sebäple meni bagşlar diýe. Bu aýrıya. Wa haçanna şol kişi dünýäden gaýdanna Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýe Allah Teala şol amal sebäple yani birji dikenli çiýbigi insanlara ziýan bermesin diýe niyet bilen ýoldan aýranna sebäpli Allah Teala onu bagşlady diýe we adhalahul cenneh we onu cennete saldy diýe. Onsor musulmanlar onu birji çiýbig ol gidibini aras salamaktan geçen öýde gidip kapasyny döküp gaýdan insanyň adamçylygy, imany nirede? Buhari'de yine de Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan gelen hadisine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye el iman bid'un ve seb'una ev bid'un ve sittuna şu'be afzaluha kavlu la ilahe illallah ve adnaha imatetul eza anit tariq diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem iman 60'tan 70'ten oğrak bölüktür. En beygi la ilahe illallah'tır. Yani kelimet-i tevhiddir. Ve en imanın en peski bölügi insanlara yolla ziyan beriyan zatlar ayırmaktır diye. Indi pikirlenin musulman doğunlar. Eğer yolla yatan zatı ayırmak imanın alamatı olsa, ayırmaktan geçen özü gidip kapasını yola seyligâke ya da insanların din jalmaga barýan yerlerine tokoýlara, dağa, çöle zyňyp gaýtmak nämen alamaty? Musulman dogonlar, aýyrmaga imanyň alamaty. Emma şeýdi zyňyp gaýtmak nämen alamaty? İmanyň ejizliginiň alamaty, jahilligiň alamaty, adamçylygynyň pesliginiň alamaty, medeniýetsizligiň alamaty, hapisalygynyň alamaty. Şonuň üçin musulman dogonlar daşky gurşawy arasa tutalym, çağalarymyza çigidin gawygynam ýere zyňmaly däl diýip öwredilýär. Bir ýere gidip hapasyny şol ýere zyňyp gaýdýanlar ertürkün şol ýere ýene baryp oturmaly bolarlar. Her kim şeýdip hapasyny zyňyp gaýdyp dursa näil bolar musulman doganlar. Hususan hem paket plastika zyňyp gaýdýarlar. Näçe ýyl dursa da çüýre men hapa bolup durýar. Ýa-da musulman doganlar tebigatda din jalmagy gidenlerini ot ýakanda, kebap pişirjek bolup, ýa bir zat pişirjek bolup, çaý demlejek bolup, ot ýakanda ýerde ot ýakmaly däl, mangalla ýakmaly. Sebäbi ot ýakan ýerinde epesli wagtlap ot çöp göýgerenok, çünki ýakyp gura diýe, toprag gura diýe. We ýerde ýakylan ot sebäpli ulu otlaryň, alawlaryň emele gelmegine sebäp bolýar. Şuň kunde dünýäň durly ýerlerine ulu tokoýlaryň ýanyp ýok bolmagyna kim sebäp bolýar? Ýankyýalak, ünsüz, dikkatsiz, hapisa insanlar sebäp bolupdyr. Şolaň dikkatsizligi, şolaň hapisalygy netijesinde näme bolýar? Muňlap tokoýlar, agaçlar, canly jandarlar gyrylýar. Ösümlikler ýani, agaçlar ýani. Buhari'de Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan gelen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye qarasat nemletun nebiyyen minel enbiya fe emara bi qariyetin nemli fe uhriqat fe auhallahu ileyhi en qarasat ke nemletun ahraqta ummeten minel umami tusabbihu. Yani musulman kişinin gowy düşünüp pikirlenip öwret almaly hadisi. Buhari'de geçýär hadis. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye peygamberlerden biri, geçen peygamberlerden birini garynja şakýar. Gaşonuna gahary gelip şol garynjalaryň hinini ýakmak buyurýar. İnsanlara ziýan berýär, bu çakýar diýip, insanlara ziýan bermesin diýip, şol peýgamber birje garynja ödün çakanlyk üçin tutuş garynjalaryň hinini ýakmak buyurýar. Garynjalaryň hini diýenimiz öz başyna bir şäher, öz başlaryna bir näme şäher öz işlerine goýan näme, goragçylary we öz baş tutanlary we şol ýalak öz başlaryna bir şäher bolup ýaşaýarlar garynjalar, garynja hini diýenimiz. Şol garynjalaryň hinini ýakmak buyurýar. Şonna Allah Teala wahy edýär şol peýgambere we diýär: "Seni çakan birje garynja diýär, sen bolsa Allah Teala'ny tesbih edýän, zikir edýän bir ümmeti ýakdyň, ýok etdiň" diýip Allah Teala şoňa käýinç berýär. Ýani eger sen çakan bolsa birinji garynja insana ziýan bermesin diýip şonu öldüren bolsa boljak. Emma näme gahar edip tutuş garynjaň hini bilen bile ýakyp näme ýok edýär. We Allah Teala käýinç berýär. We üns bermeli musulman doganlar Allah Teala'ny tesbih edýän, Allah Teala'ny zikir edýän bir ümmeti ýok etdiň diýär. Belki käbirimiz ýolda görsek ýa öýde bir ýerde görsek üns bermän pikirlenmän öldürip goýberýäs. Emma näme diýär Allah Teala? Allah Teala'ny tesbih edýän bir ümmeti ýok etdiň, sen ýakdyň diýär. Ümmet diýilse bizdiň özümüz kädip düşünmeliler musulman doganlar. Garynjalaryň bir ümmet, kuşlaryň bir ümmet, agaçlaryň bir ümmet, dağlar, daşlaryň bir ümmet we hemmesi Allah Teala'ny zikir edýär, tesbih edýär. Biz musulmanlaryň ynanjy şu hili bolmaly. Haýwanlar, agaçlar Allah Teala'ny zikir edýän bir ümmet. Allah Teala Kur'an-ı Kerimde bize bu hakikat haber berýär. Isra surasının 44-nji ayetinde diýär: "Tusabbihu lehus
السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. Yedgök, yer ve ol yerdakiler Allah Teala'nın tesbih edýärler. Allah Teala'nın zikir edýärler diye. Allahu hamdu sana aýdyp, Allah'a hamdu sana aýdyp tesbih etmeýän hiç zat ýokdur. Emma siz olaryň tesbihine, zikrine, diline düşünmeýärsiňiz diye Allah Teala. Tefsirlerde gelýär, musulmanda onlar şol aýatyň tefsirine hatta gurap yatan toprak hem Allah Teala'nın zikir edýär diye, tesbih edýär diye. Ýene de Allah Teala aýdýar Kur'an-ı Kerimde En'am surasının 38-nji aýatynda: "Ve ma min dabbetin fil ardi we la ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun emsalukum." Yer ýüzündäki haýwanlar we iki ganadı bilen asmanda uçýan kuşlar siz ýaly ümmetlerdir diye Allah Teala. Demek bizim anancymyz, bizim musulmanlaryň anancy, canly janlar näme bolsa bolsun, ölü ýa-da tapawudy ýok. Hemmesi bir ümmet we Allah Teala'ny zikir edýär, tesbih edýär we bizim hiç bir zada ziyan bermäge hakymyz ýok. Tebiğata gidip hapasynyň gaýdýan kişiler Allah Teala'nın bize nigmat edip beren tebiğatyna, amanatyna hyýanet edýär. Allah Teala'ny zikir edýän ösümliklere, janlarlara eziyet edýär şol kişiler. We kıyamet günü musulman dogunlar her eden etmişimize, hatta yere atan insanlara, janlarlara, ösümliklere ziyan berýän hapamyz üçin biz jogap bermeli. Bizim günah defterimizde şol hem ýazylyp dur. Edil ýolda ýatan birje dikenli çöpe aýyrsaň, sen sogap defterine ýazylýan bolsa, edil şonuň ýalakka sen gidip bir hapany seýlige, tokoýa, çöle bir ýerik zynk gaýsaň, birje süýjüň gabygyny zynk gaýsaň, şol hem biziň näme günah defterimize ýazylyp dur we kıyamet günü jogap bermeli. Şonuň üçin musulman dogunlar tebiğata din jalşa gidemizde ýanymyzda hökman hapa atylýan torbalar akitmeli, hapany şoňa toplamaly, soňra hapa atylýan ýerik atmaly. Musulman kişi hiç bir ýerde, şäher daşyna tapawudy ýok, çigidin gabygyna ýere zynmaly däl. Çağalarymyzam şeý dip terbiýelemeli musulman dogunlar. Şu häsiýet biziň imanymyzyň kämilliginiň alamaty, ahlagymyzyň gowlugynyň alamaty, adamçylygymyzyň ýokarlygynyň alamaty, medeniýetimiziň ösenliginiň alamaty. Şol alamatlardan biri şol. Tebiğata musulman dogunlar, biz musulmanlar tebiğata, dağlara, deňizlere, çöllere Allah Teala'nın bize beren nigmaty we amanaty diýen garaýyş bilen garamaly, gorap, aýap arasynda saklamaly musulman dogunlar. Elhamdülillahi rabbil alamin.